Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň ýurtda COVID-19 keteliniň ýokdugy barada ýene çykyş edip ketellenleri anyklamak boýunça çäreleri geçirýän we koronavirus barada gepleýänleri ýygyrlaýan wagtynda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň Ýewropaly ekspertler topary Türkmenistana sapar eder. Bu arada bütün dünýä Saglyk Guramasynyň Ýewropa regiony boýunça idarasynyň müdiri Hans Kluge 23 aprelde Twitter ulgamynda habar berdi. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň Ýewropa regiony boýunça idarasynyň müdiri Klugeniň maglumatyna görä sapara ýakyn günlerde garaşylýar hem onuň takyk wagty görkezilmeýär. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň missiýasynyň Türkmenistana çek sapary baradaky habar türkmen resmiýetleriniň ýurtda COVID-19 keteliniň ýokdugyny aýdyp heden çykyşyna gawat geldi. 23 aprelde Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşet Meredow ýurtda COVID-19 bilen hasaba alynan ýagdaýlaryň ýokdugyny aýtdy. Biz hiç sady ýaşarmaýarys diýip Meredow Birleşen Milletler Guramasynyň wekilleri bilen geçiren briefingde aýtdy we resmi sanlaryň hakykata gawat gelýänligini nyktady. Ýurtda koronawirusyň bolmagyny ret edýän türkmen häkimetleri şol bir wagtda Iratyň saglyk ýagdaýyny barlamak boýunça giň göwrümli çäreler geçirýärler, emma munyň netijeleri barada köpçülüge habar bermeýärler. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary şu günler paýtagtyň orta mekdeplerinde okuwçylaryň COVID-19 keteline barlanýanlygyny habar berýärler. Şu gün mekdeplerde lukmanlar okuwçylary barladylar. Ähli okuwçylar saglyk barlygyndan geçer. Klaslarda lukmanlar üçin otoglary döretdiler. Oňa bir-birden girýärler. Çagalaryň gözleri, derisi, gulaklary, damagy we burnu barlanýar. Bu okuwçylaryň saglyk ýagdaýynyň hökmany barlygy diýerler diýip Aşgabatdaky habarçymyz 24 aprelde habar berdi. Habarçylarymyzyň sözlerine görä saglyk barlyklary Aşgabatyň ähli orta mekdeplerinde we çagalar baglarynda geçirilýär. Saglyk barlyklarynyň guramaçylygyna we alınıp barylşyna Saglygy saklaýyş ministrliginiň wekilleri gözegçilik edýärler. Lukmanlaryň üstünde gözegçiler goýdular. Olar barlygdan hemmetiniň geçmegine lukmanlaryň öz ýerlerinde bolmagyna gözegçilik edýärler. Olar Saglygy saklaýyş ministrliginden diýip habarçymyz aýdýar. Türkmen ýolbaşçylary ýurtda koronawirusyň ýokdugy barada aýdýarka ilata bu ketelin hatda adyna agdamak hem gadagan edilýär. Koronawirus barada geplemek lukmanlara gadagan edildi. Adaty raýatlary köpçülükde COVID-19 agdanlygy üçin ýygyrlaýarlar, tutsak edýärler. Üstüne mektep okuwçylaryna saglygyndan şikayet etmeli däldigi duýdurulýar.